Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024-nji ýylyň 12-nji apreli hepdeniň anyny güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň kanallaryna. Hormatly vatandaşlar, ine men ýene bir bölüm etjek bolýan Ramazan bayramynyň geçiş barada, Ramazan bayram namazynyň geçiş barada. Sebäbi şul hadise bizi gatty olundurdy we biz şunu bellek geçmeli bolýarsa, oňdaşyndan başga bir maglumatlar geldi. Biz şu maglumatlary size aýtmaly bolýar we azajyk ýene netijelemeli bolýar. Hormatly vatandaşlar, ine birinji bilen men siziň hemmäňizi edi başlan. Birinji bilen men siziň hemmäňizi şu günki soňky gün Ramazan bayramynyň soňky bayram gününe gutlaýaryn we siziň hemmäňize birinji bilen men jan sağlyk arzu edýän, siziň hemme doga dilegleriniz Allah jan kabul etsin we Türkmenistan, Türkmen halky, bizim dindarlarymyz her wagt azat bolsun we azat Türkmenistanda ýaşasyn. Amin. Hormatly vatandaşlar, gelin biz çıkışymyzy dowam edelim. Ine Türkmenistanda geçirilen Ramazan bayram namazyna her wagt gelýän adamlardan men aýdypdym 3-4 ese köp geldi. Halkymyzyň uly bölegi Ramazan namazyna bardylar ve olaň möçlerini ölçäp bolanok. Gelin Türkmenistanyň içinden gelen täze videoları seyredelim. Men size bir näçe parça video görkezeyim. Yeni bir bölük video var. Aylarım yaşlı güllerim var. Ine şu Aşgabatdaky meçit, gelin şoňa seyredelim. Nähili adamlar üýüşüp ýanky Ramazan bayram namazyna bardylar. Aylarım yaşlı güllerim var. Gider bollum bilen hoş arada. Demirim üstünde cennetim. Yeni bir kiçik video görkezek. Şu video bolsa bize Marvel aýatynyň geldi. Marvel aýatynyň Hoca Yusuf meçidini alınan video. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Mutlu bayramlar. Huzur dolu bayramlar. Barış içinde bir bayram. Kardeşlik içinde bir bayram. Birlik ve beraberlik. Birliksiz. Birlik ve beraberlik içinde bir bayram. Yine hormatly vatandaşlar, men yeni bir video görkezek, soňuna görkezem. Yine şu videolar beýlek videolar ýanky böyle oturýar. Türkmenistanda Ramazan bayramy şu günni şadýan geçdi. Men yeni bir gezek MHM, polis, harwurluk we beýlek gulluklara, ýani kanunçylyk gorýan gulluklara öz duýum bildiretim gelýär. Köp sag bolun. Halky ezmediňiz, tutmadyňyz, akıtmadyňyz, Gurban bilen serdaryň diýişýäli hemme zady halka ýanky mümkinçilik döretdiňiz. Hemme mümkinçilikler döretdiňiz. Halk öz islegini kanagatlandyrdy. Halkyň arasynda şeýle bir gurrun boldy da. Bize gelip ýetdi. Ine de bizim dinimize Gurban bilen Serdar Berdimuhammed diýäýse, köş gününe barıp şo ýerde şolary ýanky işini bir gaýdartýarlar. Men dogry sözlerini aýtmaýyn, söýgüçler. Ine Gurban bayramam ýetip gelýär. Şoňa da bir zat diýse, şoň bilen şo ikisem gutorýar diýip ýani öňüne düýdüler. Arqyn bolun murada biz öz dep desurumyzy, öz bayramlarymyzy iki sany atalol kezapa gidirmez diýip ýani gönaýýarlar. Bu bir biz bilendirýär sebäbi dindarlar, bizim eriz vatandaşlarymyz
öz haklaryny gorajak bolýar, öz däplerini gorajak bolýar, öz dinini gorajak bolýar. Eýem halk oýuny diýär. Diýmek bolýar şu sebäbi halk bizar boldy. Bunuň haklaryny bozdy. Bunuň hereketler, adat hereketlerini bozdy. Bunuň adat informasiýa almak mümkinçiligini bozdy. Bunuň ýanky adat işläp biljek mümkinçiliklerini bozdy. İş ýerlerini düzetmen gaýtyp ogurlyk edip, kezapçylyk edip bir topar inassanly firmalar bilen ýa biznes edip ýörler. Hiç bir mümkinçilik bolmadan halkymy terk edip Türkmenistanyň gitmeli bolupdy. Ýöne şu wagtda, ýöne şu hadise bize bolýar, biziň halkymyz ahir ucunda öz ýanky öz statusyny tapyp ýene-de haklaryna görüşüp başlady. Biz şu ýaly aşak derejede gaçyp, şu derejeden galyp başladyk. Bize musulman dini öğretti. Ine hormatly vatandaşlar, gelini Kabinet Ministrida we Serdar we Gurban Berdimuhammedowyň arasyna bolup geçen şu 10 apreldaky ýagdaýlar bir ýakynan seredeli we şu bize näme netijeler berýär diýip seredeli. Ine Gurban Berdimuhammedow öz oğluna buyruk berdi. Sen kabinet ministri kontrol sakla, men parlament kontrol saklaýyn. Hemmetini gawy kabinet ministri, ýa vice-premierleri, ministrleri, şöýdäki orunmasarlary we aparat prezidentiniň adamlaryny gawada telefonlaryny öçürip de saklap dur. Näçip şonu etdi? Biz köp kelle döwdük. Birinciden şol kabinet ministriniň wekilleri we parlament üýüşüp ýygnak geçirip prezidente impeachment berip milli lider arrest etbilýärler. Ine şolar birleşip, dilleşip, telefonla gurlaşıp, bir ýerde üýüşüp, halkyň tarapyna geçip, rişeýne çykarmadan, rişeýne çykarsa şo rişeýne ýanky hakykatdan hem kabul bolýar we şo rişeýne hakykatdan hem konstitusiýa tarapyndan kabul edilýär we şol rişeýne şolary dogry ýanky ikisini tutsak edip gabalýar. Ýadyňyzda bolsa Niýazow näetdiler? Niýazow ölenler hakykatdan hem Ataböş parlamentiň başlady konstitusiýa boýunça ýagny ýolbaşy bolmaly, ýanky wagtyň hökümetiň ýolbaşy bolmaly. Täsirler geçinçe näetdiler? Üýüşüp Gowşuluk Geňeşine, kabinet ministrine, parlamentdan üýüşüp ýygnak geçirip, ýanky onu ýanky jenaýat iş açyp, şu wagtda kabinet ministriniň birini alyp wagtyň hökümeti belläp Gurban Berdimuhammedow bellädi. Ol agdarşyk boldy. Ýanky hökümetiň içindäki içki agdarşyk boldy. Şoň halk seretmän, ünsürmän bilmänam galdy. Ine häzir ençimi ýyllar geçen soň opozisiýa sizi düşündirip, bolup geçen zatlary analiz edip size ýagdaýy düşündirýär. Ine şu ýagdaýy döremesen diýip Gurbanyň ine şu ýagdaý bilen öz wezipetini alyp bildi, ýanky Türkmenistanyň hökümeti basyp alyp bildi. Ine şu ýagdaýda ýene-de başga bir basyp alaýmasyn diýip häzir Gurban Berdimuhammedow kabinet ministriniň işgärlerinden hersinden gorkýar. Bular bir dilleşip topar boluşup ýanky bize garşy derw karar çykyp biz ýygnaýmasyňlar diýip ondan gorkýar. We şu wagtda halkdan gorkýar. Dindarlardan gorkýar. Bunuň hemme zatdan gorkýar. Şu köpde telewizionyna çykmazlar şular. Dagyrda otýarlar. Gurbanyň gözi dagyrdy ýa. Gurla bilen o. Diňe ejeň, bagyň plan eden diňe söýýär. Kazyollar meni satýaňyz diýip. Serdar Berdimuhammedow bu kesel bar eken. Bu titrep başlaýar. Häzir titrep gurla bilen o. Kabinet ministrdaky işgärler muny hatam eden o. Näme şolar buýjaglan bilen o. Bul bir Rabakop kartinka. Şoň üçin Gurbanyň dolandyrýar. Häzir hem Türkmenistanyň ýa basyp alynan hökümetine häzir hem şol hemme zatlara ýa karar netije berýär. Oğluny başlaman oğlunun golunu oynaya, oğlunun adını ulanaya bir kezzapda. Hatta şonam kezzaplıkta ulanaya. Yine bolup geçen zatlar 10 aprelda. Inni yine bir zat bolup geçti 10 aprelda. Men häzir aýdyp geçen ýöne şul diýmek näme? Şul diýmek egerde kabinet ministr hiç tada garamadan kanun esasında öz wezipetini etjek bolsa, ministrler, orunmasarlar, vice-premierler şu iki kezap atalı oğul ikisi şulara yol bermeýär. Dogurçul konstitusiýon hereketlere yol bermeýär. Diýmek şular bir zulüm, atalı oğul.
Bular hiç vakt may vermeye kanun esasında şolarsız, yani şolun neticelerini alman, şolun kararlarını alman, o dil kararları ya kağıt kararını alman öz başlık hareket eder yani. Hemme devletlerde öz başlık hareket ediliyor. Kabinet ministrinin orunmasarı. Haçanla prezident ne yapar olsa ya da yani vazifesini yetirmede birinci vice-premier derru şun vazifesini alıp yerine yetirmeli. Yani parlament bilen işlemeli, kabinet ministri bilen işlemeli. O da hattır bolmuyor. Qaytip telefonlarla bir yere qavap, oyunlar qavanyalı, şol sakladılar. Zaложник hükmünde. Ünsverin. Fe özleri hiç tat ettilmedi. Ünsverin. Bizim halkımızın bir ulmetçileri, meçhitleri çıktan bolay, parizon oldu. Derru korrupsiyon, kezap hükümet parizon oldu. İksan kezap blok etti şuları. Şularım halka koşulup pervarot edemesinler. Ağdaşık edemesinler. Yine şu real yağdayda iksan zulüm Türkmenistan dolundurup Türkmenistan konstitusiyon yolu değerli, kanun yolu, hakiki yolu değerli, kezzapçılık, kara yolu, zulüm yolundan var. Biz bulardan değinmesek bizde hiç yol yok. Bizde yine bir yol var. 18. asıra gidiş, feodal yolu, zulüm yolu, katastrofa yolu. Bütün dünya bu tarafa gidip ötse, biz hatta iyiliğimize gidemiz. Biz bir çumur bir tarafa gidiyor, o yerde intek o tarafa giden adamım yok. Hatta Demirgalık Kariyada şu tarafa giden. Demirgalık Kariyanın adamları öz yani birinci sekreterini qoğuruyor. Bizde Gurbanul diysen ecene söylüyorlar. Milli lider diysen yine köçede ecene söylüyorlar. Yani Suriyali öz tohumunun milli lideri, öz oğlunun milli lideri, öz oğlunun arkadağı Kezzap Gurbanul Berdimuhamedov Türkmenistan'ın içinde de çok avtoriteli şeyler. Türkmenistan'ın daşından üstüne uyuyorlar. Kim Türkmenistan'ı maskara ediyor? Murat Gurbanov mu halka hakikat düşündüren? Hiç tat etmedik. Ya şu zatları edip gören Kezzap Gurbanul Berdimuhamedov. Aynen. Yine hormatly vatandaşlar, men inni şu bolup geçen vakalar boyunca kabinet ministrinin vekillerine, ministrlere, onun orunmasarlarına yüzlenýär. Hormatly vazifedäki işleyen bizim vatandaşlarımız. Siz Türkmenistan'ı östürecek bolup, siz Türkmenistan'ı öz goşanlygyňyzy tarihte goşacak bolup, siz Türkmenistan'ı mundan ýokary derejeye galdyryp, bütün dünya tanıtacak bolup, işe verip işleýär. Size kanun esasında doğruçul Türkmenistan'ı östürmek yolunu iş mümkünçülüğü dürüden oklar. Bermeliler. Hatta öz puduğu östürüp yani adamın ağrayını alıp kazanıp başlasan basarlar. Doğru düşünün. Siz şu ikisini atalı oğul, iki keleli prezident zulüm bilen yolunuz bir değil. Neyemçi? Bunun yolu dine bağlamak ve Türkmen halkını kırıp saklamak, kelleti kaldırma yani. Yani şun halkın identifikasiyasını yitirmek, şulardan bir goýunýal bir zat yasamak, içinin kahramanlarını, içinin inteligensiýasyny, içinin ýazyjylaryny, içinin jemgyýet aktivistlerini ýok edip, şundan bir ýanky bir sowgat massa yasamak üçin işleýär. Şol yatan zatlarynyň hiç ýyly ýanky yatan zatlarynyň hiç ýyly haklar bermän, şol adamın, bizim vatandaşımız, bizim yurdumuzun tebi baýlyklaryny satıp pullaryny ogurlap, hezil edip gezmek istiyor. Bular Türkmenistan'ı gaýgy eden ok. Bular öz pullaryny gaýgy ediyor. Bular niýede näme ogurlap bolýar, näme ýumurp bolýar. At Türkmen halky çeker ýörer, gitjek ýer ýok. Bir parça ölse beýlekse dörýär dip gezip ýörler. Bular günah edýär. Bize bir 15-20% halk gerek galan ülke işin dip aýdýar. Bize şu 15-20% gerek bütün dünyada ine halk bar dip görkezip onun baýlyklaryny ogurlar ýaly. Millet parçalygyň aňyr başyny edýär. Milleti genosid edip aňyr başa geçdiler. Siz hem şu ýolda däl dip bir pikir edýär. Siz halka garşy işläňiz ok dip pikir edýär. Siz öz tohumuňyza, garnaşlaryňyza garşy işläňiz ok dip pikir edýär bize. Şoň üçin sizin ýoluňyz bir däl. Siz kezzapçylyk etmäne, siz ýanky öz maşalaryňyzy saklamana mejbur ýagdaýda käbirleriniz paranmaly bolýar. Käbirleriniz isläp paranmaly.
Yani Gurban bilen Serdaryň strategiýasyna goşup, şonuň maksatlaryna goşup, ýöne ol az berer. Galan adamlar halkara gurumalaryna barýarlar, halkara gurumlar, halkara biznesmenler, halkara döwletler bilen duşup Türkmenistanyň pozisiýalaryny berkidip üstürjek bolýar. Ol gowuzat. Biz şo zatlar üçin siz golýar. Şoň üçin Gurban bilen Serdar Berdimuhammedow näme diýse sabotaj edin. Howa eders arkyň ol ýaşyl diýip hiç zat etmeň. Halka mümkinçilik berin. Mümkinçilik göredin. Halk öz identifikasiýasyny etsin. Yani şu halkyň içinde sen emma, sen dogunuň emma, kakan, ejeň, dogun gardaşyň hemmesi var. Sen geljekde çağlanan şoň üçin. Pikir etmeň, siz halkdan daşary. Pul gazandyk, biz halkdan daşary. Köçe çykýaňa. Ministersk maşinine köçede ýörýäňa, diýmek sen şol halkyň sridasyna, halkyň içinde gitjek ýeriň ýok. Ene taň dogunyň biriň öläýse, ýene de halk gelip taňa ýa-ni merkelini sok berýär. Ýene de sen halkyň içinde etmiyorsun, dogun gardaşyň toýlaryna bar. Şoň üçin siziň maksatlaryňyz we Gurban bilen Serdaryň maksatlary bir däldir. Şoň üçin bul iki adam eýýän boldy. Bular kres goýuldy. Bular prezident, milli lider diýip hatap etmeň. Bular öz-özlerini milli lider, prezident diýip hatap edýär. Şolara 4% administrativ resursyny setler berildi. Başga set berýän ýok. Bular gollaýan ýok. Bu näde siz gollamayan adama hyzmat etmiyorsunuz. Onu siz kezapçylyk hyzmat edýäňiz. Halkyň setleri ulan näme? Halk häzir näerde adam? Halka hyzmat edin, halkyň setlerine hyzmat etmeli. Halka öwürlüň. Halkyň nägeliklerini kanagatlandyryň. Halkyň arzularyny ýetmäge ýa-ni kömek edin. Ine sizden haýyş. Şoň üçin halk bilen bolan, Türkmenistan bilen bolan. Türkmenistan halk iksan atalyk kelleri bilen bir zat däller. Bular zulüm. 17 ýyldan bäri halky edip talap ýören zulümler. Şoň üçin aýlanyň. Häzirki hereketleriniz geljekde gözüňizde tutular. Yani şoň üçin men size haýyş edýän. Onuň bize ýa wezip berek gäl. Bizim durmuşumuz sizinkiden gözel, gül. Onuň. Bize Türkmenistan azatlygy berek. Bize bizim halkymyz kösünüp ağlap, ingrep, daşyurtlarda mezbur bolup gidip kösünüp ölüp şu zatlar bizi gynandyrýan gaty. Bizim dogunu anlaşma bilen gülüş bilen yok, internet yok. Maskaraçylyk. Dogunu anlaşmagyň ýanyna barylam yok, maskaraçylyk. Köçe çykdyň emhime bilen polisdan dolu. O näde döwlet bolýar? O näde öň bular ýalat ýok da. O näde şu 30 ýylda diktatorlar gül ýaly döwletden, gözel ýaly döwletden, gurjak ýaly döwletden şu ýaly zulüm döwleti ýasadylar. Sizin şu zulüm döwletiň häkimeti aýlanyň bu tarapy. Seyretmeň. Bular kres goýuly, bular всё, прошедший этап. Häzir özgeçler gidip dur halkyň içinde. Halkyň içindäki özgeçler ýa-da aýlap bolmaýar. Dogry düşünün. Şunu bir netije getirýär. Şoň üçin men size haýyş edýän göz aýlan soňky 3 ýylda bolup geçen zatlar. Halkyň reaksiýasyny bütün dünýäde bolup geçen zatlar. Zulüm tarapda bolmaňda, agryly, adalatly tarapda bolun. Ösüş tarapda bolun. Gün ýaxşylygy tarapda bolun. Gara zulüm tarapda bolmaň. Gurban bilen Serdar Berdimuhammedowlar zulüm tarapy. Bular kres boldy, geçdi bular. Egerde şeyde bir teorema var. Bir döwletde 20%dan iň minimum 15%dan podдержка bolsa, onu şol adamlar nelegitim diýip hatap edilýär ýoluşlar. Türkmenistanyň prezidenti we Türkmenistanyň milli lideriniň podдержкасы 1% ýok. Näme siz şolar legitim edýäňiz? Etmeliler. Biz düşünýär siziň ýagdaýyňyzda. Şuna näme geldiňiz? O ýerde bir ýerde mezbur zat berdiňiz, mezbur ýagdaýda onu muny görmeli bolmaly. Biz hemme zatlar gözümüzü ýumýar. Bize çalışmalar halk bilen, hökümet bilen bile geçip biz arasy ýol etmeli. Biz köp zatlar gözümüzü ýumýar. Biz şu näme edýär? Her bir adamyň durmuşy, jany
bütün Türkmenistan'ın bağlılığından yokurdur. Eğer de siz karşılık görürseniz, onda biz hükman yeneriz. Yöne bir toparadan biderek bir günerler. Sizin tarafınızdan, bizim tarafımızdan. Şunun için koşulalım, bilece edelim, oturup maslahatlaşalım, Türkmenistan'ın kurulunda ömür edelim. Hemen. Türkmenistan menki değil. Türkmenistan düğücinki değil. Türkmenistan akvel taparınki değil. Türkmenistan sizinki değil. Türkmenistan bizimki. Halk neyme çözse, şunu biz boyun almalı. Halk ses veriyor mi kime? Kim olsa biz şunu boyun almalı. Sebebi halk sayılır onu. Eğer de şol sayılan adam hareket etmese, ya sayılan parlament hareket etmese, ya sayılan hekim hareket etmese, halk yine de yığına edip ayırır onu. Yine şol yali, yani iki taraflayın cevapkarçılık olmalı. Yani şu devletler ötüyor. Biz analiz ettik. Dine Avrupa devletlerinde şolatlar var. Amerika devletlerinde şolatlar var. Şunun için bir yerde kanunlar, düzgünler, tertipler yürüyor. Biz şunu etmesek bolmuyor. Biz bütün dünyadan en kovlarını öğrenip Türkmenistan'ın zırif hükmüne üstük gitmeli. Başka anlatıyor. Yani biz katıyı aldık. Çöktük. Şimdi biz yürümelerini ılgak gitmeli. Şunun için vakti geldi çalışmalar. Ben size yüzleneyim. Şol değillerini daha da fikir edin. Sizin öz ağrınız, özünüze gerek. Eğer de adaletlik, içinizde güvünlük, söygülük, ar-namuslyk, vicdanlyk bağ bolsa, ejin hakyny terbiyede koyun bolsa, şu kiçiken, onam yitiren bolsa, yine iýdim Allah, şoňa ýapyşyp gaty. Şeýdip biz Türkmen ýatar. Bir Türkmen, hiç şiiri yankı kıyınçılıktan gitmeyen, dine ömür diyen bir millet ýatar. Sizin şu milletin vekilleri. Men Gurbanlyň Serdar Berdimuhammedyň hasap eden okşaýan bular bizim milletimize karşı görüşüp genosit etdiler. Boynum alan oklar. Dine öz wezipelerini saklamak için yankı sizi gynap zalojun adylar. Ünsörün zalojun adylar teröristler. Hormatly vatandaşlar, ine men size günaýdyn, siz hiç wagtym men ýene bir gerek ýüzlenjek bolýan şu ministrler, kabinet ministrleri, wezipeli adamlar, siz hiç wagtym kanun ýolda işläp bilmezsiniz. Şu iki zulüm sizin ýanyňyzda baka. Şu ýoldaş bolup durka. Sizi ettirmeliler. Sizi bular size kanunlar boldurup sizi basarlar hükmen. Ünsörün 33 ýylda Din Raşid Meredov duranlar, onun Putin'in vekili. Vatan satan dönük. Galany ona elleten Putin gıyırıp duranlardı. Lavrov gıyırıp dur. Galany öyle türmeden oturyandır. Hey biri yani işini oturup pensiyasını alıp birinip medallarını dövüşünü takıp köçüde yürüyenini gördün mü? Yok. 99% basıldı. Dine öz kardeşi yani kısıptı. Hatta Mülükowy götürüp duran yani çağa götürüp durup şonu ululduğun adam Gurbanly Berdimuhammedyň Mülükowy olmaz. Hatta onu siz kim bolýar? O hiç kim. Şonu düşünün. Sebebi Gurbanlyň ve Serdaryň matritsasynda siz hiç kim. Kanunlara, adaletliğe üns berilen ok. Şonuň üçin biz size aýýar, biz adaletli, kanunları siýleýän, hormatlanýan hökümet gurmaly. Sizin aýlyklaryňyz minimum 1000-den 15-30 000 dolar çeli bolmaly. Siz para alyp küsünüp, ýani o ýerde mundu kirli döwmeler, hökümet size gowy tölemeli we siz hökümete arz işlemeli. Hormatly vatandaşlar, ine şu men ýüzlenişim wezipeli departament başlyklary, wezipeli adamlar, MHM, polis, niýe de wezipeli adamlar bolsa, ine şoňa ýüzleniş diýip hatap edem. Indi ýene bir maglumat, geçirilen Ramazan bayram namazynyň çykan adamyň sany köp bolan soň, halky kontrol edip bilmeýän soňlar Türkmenistanyň prezidentiniň buyrugy bilen resmi wezipeler näme dogry ýerine ýetirmek tabyn guruluşlara gödekçiligi gowşadan üçin Aşgabat şäheriniň häkimi Gandymov Rahim Nurgeldiýewiç Aşgabat şäherindäki abdanlyş we arsalaýyş işleri wagtyny geçirilmän soň ýüze çykan kemçilikler üçin kemçilikleri gıysa wagtda düzeltmek üçin soňky duýduruş bilen bir käş berildi.
Ine şu maglumat hiç yerde çıkmadı. Men şu maglumatın, yani şu kararın hakiki maniyetini aydayım. Serdar Berdimuhamedov şuna söýgdi, Aşgabat hekime, "Näçip köp adamlar meçitlere geldi? Näçip kontrol et bilmedin? Sen näçip şolar baryer goýmadyň? Näçip köçelerden sowmadyň? Näçip halk kontrol edeňok?" diýip, ine şuň üçin mo käş bermän, ýanky resmi wezipeler näde dogry ýerine ýetirýän, ýanky meniň ýanky Aşgabaty awadanlaryş we arsalış işleri kämleşdiren ok, eden ok zat diýip başga dadyň üstüne käş beren kişi bolýar. Ýöne ýüzüne aýdýar. Bul ofitsial maglumaty men okap berdim. Ýüzüne bolşy aýtdy, töwüp. Ine rezultat, netije hökümetiň reaksiýasy, halkyň Ramazan bayram namazyna gelişiniň ýanky bahasy, Gurbanguly Terdanyň şu bahasy şu. Ine inanmasam men size bir näçe maglumatlar öýtgeýin, hormatly watandaşlar. Ünferin resmi taýdan maglumat. Хакиму заместителю Хакима Ашхабада объявлен строгие выговоры. Распоряжением президента Туркменистана ненадлежащее исполнение должностных обязанностей, ослабление контроля за псевдоподведомственными структурами, а также допущенные недостатки при проведении в городе Ашхабада работ по благоустройству и очистке Хакиму города Ашхабада Гандыму Рахиму Нургелдиевичу объявлен строгий выговор с последним предупреждением об исправлении в кратчайшие сроки допущенных недостатков. Распоряжением президента Туркменистана за ненадлежащее исполнение должностных обязанностей, ослабление контроля за проводимым в городе Ашхабад работами по благоустройству и очистке заместителю Хакима города Ашхабада Гурбанову Байраммурату Мурадовичу объявлен строгий выговор с последним предупреждением об исправлении в кратчайшие сроки допущенных недостатков. Ünferin. Egerde şu ýaly благоустройство ýanky awadanlaşdyrmak işleri üçin soňky duýduş beren bolsa häzir köçülerde awadanlaşdyryş ýanky etmek üçin işgärler bolurdy. Bul ofitsial maglumat. Neofitsial maglumat ýanky gizlenen maglumat. Göne Aşgabatda adamlar kontrol edilmediler. Aşgabat şäheri dogry, meçitlerde adamlar dogry. Bir topar adamlar çykdy. Şu opozisiýanyň aýdan protestlerine çykdy da diýip şunu käňiş berdiler. Ine şonuň üçin häzir köçelerde MHM bilen polisler. Dogry. Bolmasa ýanky awadanlaşdyryş işleri edýän adamlar bolmalylar. Ýok tersine polis bilen MHM. Ine men şu diýen zatlarmy tasdikleýän zatlar şu. Gelin indiki video seyredelim. Vatan programmasyna ine şu karar boýunça hiç zat ýokdur. Men şunu ýa üns berdim. Hiç zat ýokdur. Informasiýa ýokdur. Ataly oglum ýok, şunem ertirem ýok. Bular dagırdaşyp gizlenip otyr. Hemme dagdy görkezler. Ýöne ýanky ataly ogul görkezler. Ol kararçyk bolýar, awadanlaşmak üçin, neme üçin kararçyk ýöne hakyky karar görkezlenoklar. Ine başga bir maglumat men size görkezýän. 12 aprelda, 11 aprelda dün gördüm. 12 apreldaky maglumatlar ünsferim. Ine şu ýerde de hiç il maglumat ýa Türkmenistan активно продолжает миротворческую деятельность. Yeni vardat, aýgarat bärde hiç il maglumat ýok. Ýanky Aşgabat hekimi we onuň orunbasaryna ýanky soňky duýduruş berilmişin hiç zat ýokdur. Men hemme tahypalaryny terip çykdym. Ine hatta Türkmen portal informasyon bulun ýanky daşynnaky daşky informasyon istoçnyna ine şu ýalda ýokdur. Янки после дождя в четверг в Туркменистане открылся грибной сезон. В агентстве Туркмен Деңиз обсудили совместный проект с нидерландской компанией Royal X. Туркменистан и Таджикистан объединяют усилия в области сейсмологии. Aýgarat hemme zat bar, ýöne şu hakim boýunça informasiýa ýok. Ine hormatly watandaşlar, men size görkezdim. Inni men size
köçeleri bu awadanlaşdyrmak işlerin kemçilikleri bağ bolan soň hekime we onun ormasyna ýa-ni soňky duýduruş berdi. Onu men şo diýişim ýaly köçürdi häzir awadanlaşyk işlerini edip beren adamlardan dolu bolmalylar. Ýok adam. Gaýtyp emheme polisler köçe doldurdular. Sebäbi gorkup şo karar çykardy. Bir ýerinden çykarmalylar. Bolmasa özü nakarda. Hekimin üstüne atdy. Beýleklere ýa-ni sapak bolar ýaly. Ine gelin radio adatlygyny dinläp görelim. Näme diýär? Şol barada, şu mesele barada. Aşgabatyň seýliýählerinde gedelençedip diň jalyan raýatlara gözegçilik güýçlendirildi. Seýliýählerdäki polisiýa işgärleri ýaşaýjylary dürli çäklendirmeleri gizdiýärler, kätede jerime ýazýarlar. Şeýle dolar ýokary synplarda okuyan okuwçy gyýdlaryň we oglanlaryň bilelikde gedelenç etmeginiň öňüne alýarlar. Bu ýagdaýlar barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Ine bular güýçlendirýär, ýa-ni usilene diýär. Halkymyz öz başda köçürde gezmesin, üýşmesin, gürleşmesin, o ılaytada ýaşadan okýar. Taliplerden we ýaşlardan. Men häzir hem aýdýan. Biz hemmemiz bizim geleceğimiz üçin görüşýär. Gelecek nesil üçin görüşýär. 18, 14 ýaşly, ýaşdan başlap 35 ýaşa çelli oglanlar üçin görüşýär. Türkmenistan ine şolar dolandyrmaly Türkmenistany. Biz ýöne adatlygy çykaryp, hökümet sistematyny gorup, işleyen, adalatly hökümet sistematyny gorup, halka hyzmat eden hökümet dolandyryş sistematyny gorup, şu ýaşlary geçirmeli. O ýaşlarym açyk işläp, indiki ýaşlara geçirmeli. Şeýdip Türkmenistan dolandyrmaly. O diýmek diňe ýaşlar däl, arasyna, ýa-ni bulun bu jordayla garşyk bolmaly. Ýöne esasy ýaşlar giderler. Häzirki tehnologiýalary ine 50-den soň düşünmek kyn bolýar. Öňden bäri ýa-ni özgürlük etmeýän bolsaň. Şoň üçin ýaşlar görüşmeli. Häzir hemme döwletler konkurensiýa esasyna görüşýär. Iqtisad tarapdan, siýasat tarapdan, sosial tarapdan, tehnologiýa tarapdan, industrializasiýa tarapdan, ekologiýa tarapdan. Oňa ýaş aňlary gerek, ýaş akyllanlar gerek, tertipli, terbiyeli, ýa-ni diplomly, öňü soňky ilmlary alan akylly bolanlar gerek. Şol Türkmenistan dolandyrmaly. O bir ýer alyp, öz ogluny goýup, ömrü ötünçä ol zapasnoyda ol kitçik ýa-ni aktygyny goýup, bular Türkmenistan basyp alyp, oraya zat ýitip gitmeli. 20-nji asyrda bolmaly şol zatlar. Inanyň, biz azatrak döwletden azatsız zulüm döwlete geldik. Yine de işat edip oturmasak, biz şol öňkü azat bolan azatlarymyzy ýitirip, hatta huşumyzdan hem ýitirip şol azatlary. Erteki ýaly boluruz. Oňa günäkär diňe bizdir. Gurbanlyk ýalan däl. Olar guturum kezap düşünkli. Hökümetde işleýänler, emheme, polis, halkymyz, hemmemiz bir halk. Bizim barymyz günäkär. Hormatly watandaşlar, inni şol bizim aktivistleriň berişine görä dogrudan radio adatlygyň aýdyşy men hem ýerlerden maglumatlar alýan, marada döküldi diye emheme polis köçelerde ýürüdiler, sorgy edýärler, öňkär ýörek bolmak, wizat bolmak, suralyk bolmak diýärler. Inni men şoň üçin emheme polis prokuratura harby ulunlaky işleýän ofitserlere, şoň wekillerine ýönelir. Halk ataly boldan bizar boldy. Halk şoludan diýinjek bolýar. Sizem halk bilen şu ataly oğul tutmakda böwet bolup durýarsyňyz. Inanyň, hormatly doganlar, watandaşlar, hormatly türkmen halky. Sizem şu türkmen halkyň bir bölegi bolýar. Häzirki günde, häzirki taryhy momentde siz türkmen halkyň çözüş bölegi bolýar. Sizin çözgüdüňiz, sizin ýa-ni hay tarapa işleňiz, şu tarapy utýar. Sizin çözgüdüňiz ýeňişe bagly. Ýa-ni bizim ýeňişimiz size bagly. Egerde siz halkyň tarapyna geçip, halka may berip, ýokurdan size batyşlar ederler. Öňüm çydap gelýär, adadyk çydap, halka şu batyşlary görkezmän gaýtyp, bolýa, ýa-ni uğruna kovup zadet goý berseňiz, arrest etmeseňiz, basmasaňyz, urmasaňyz, ýykmasaňyz, gorkuzmasaňyz, halk öz öňki adatlygyny eline alyp, öz duýgularyny, öz däp desturlaryna daýanyp, öz ýa-ni ganynaky,
öňkü akyan gahrman immuniterine dayanıp galyp başlap millet bolar. Şu milledem sizi hem yerde size awra berer. Size Türkmen halkynyň awra ulasa siziň hem awranız bolýar. Sizem Türkmen halkynyň wekilleri. Şoň üçin halky ezmeň, kömek edin. Şul eden işleriniz üçin men size taňry ýakyndan ýa halkyň adyndan. Şu Ramazan bayramynda men habarymma bir näçe ofisiýerler çağalaryny iyi berip taq tutturup adamlary ýa köçeler ýygnap mescidi gurutdylar. Görnähili şular watançylyk duýgusyny döretdiler. Görnähili şular ýa-ki öz depdesturyna daýanyp duýgulary döretdiler. Adalatly gollap. Bir topor ofisiýerler gaýtyp adamlar blog etmän ýol öküldüler. Şöýden baraýyn şeýdiň diýip bir topor ofisiýerler ýa-ki halkyň eşigini sivilliýada ýa-ki grajdanski eşik diýip halkyň aralyna gelip namazyny dogalaryny dileglerini etdiler. Ine şuňa taňry ýarkadan ine şu ýaly sizden umyt her wagt. Ine täze Türkmenistanyň bolsa, ine täze Türkmenistanyň prezidentam, halkam, hükmedem sizden şunu talep eder. Ine şul adalat diýor. Ine şu ýolda biz bolmaly. Şoň üçin köp taňry ýarkadan biz siziň inniki adymyňa garaşýar. Halk inni akçylary ýa-ki nime edip biz Gurbanlyk bayramyny tamamlajak bolýar. Şul ikisany atalogly tutsak edip bütün dünýäde Türkmenistan adatlyga çykdy ılgan etjek bolýar. Şoň üçin sizden haýyş 2-3 ay üstüňizden basışlar bolsa da çydan. Halka basış etmeň. Halka mümkinçilik berin. Halk galan ýagdaýyna arkasyna dur bilmeseň öňüne böwet bolma. Şonu haýyş edýär. Şoň üçin biz size ynanmazam uly. Biz sizin ýagdaýyňyzda düşünýäs. Siz köpü alýaňyz öz işleriňiz üçin. Giýje güni usilýeni, sizi giýje güni servise sokýarlar. Sizin ýagdaýlaryňyz, maşgala ýagdaýlaryňyz, jaý ýagdaýlaryňyz, ösüş karýeraňyz, uly ýaly sizin garaşyňyz ýaly biz düşünýäs. Sizi küçüldü adamlar talamany mejbur edýärler. Haçanla bir adama giýje güni işler açyk aýlyk bersem, ol bir ýerden ýaşamaly, ol bir ýerini talamaly, bir ýerinden para almaly, maşgala saklarýar. Sizi ine Gurbanlyň Serdar Berdimuhamedow kabinet ministriniň adamy gowrap, ýa-ki gawap, zalojnik hökmüne saklap, sizem zalojnik hökmüne saklaýar. Az aýlyk berip, halkdan bar talaň näme etseň dediň diýip, ýürüti size şert döredi halky talar. Şoň üçin siz para alýarlar. Sizin aýlyklaryňyz minimum $1000 bolmaly. Egerde sen perrabotka diýen bolsaň 2-3 000, 4 000, 5 000 dolar bolmaly. Şonda sen kanuny gorap bilersiň, şonda sen konstitusiýa ýapşyrsyň. Ýa şu konstitusiýa saňa şuraya aýlyk berýär. Gurban uly Murat Gurbanow düýeji akbet sapar ýene berdat, ýene plan däl. Konstitusiýa saňa şonu berýär. Kanunlar şonu berýär. Senim şu konstitusiýanyň kanuny gorumaly. Prezidenti däl, parlamenti däl, konstitusiýany. Parlament kanuny bolsa şol jenaýada çekilmeli. Prezident kanuny bolsa şol jenaýada çekilmeli. Ine şu zatlar sen gorumaly. Onu döwlet bolýar. Bardak derler, bar derlerle döwlet bolýar. Ine şoň üçin biz Türkmenistanda täzeden gurmaly ýanym biz täzeden reformalar geçirip öňkü ýaly balans hökümeti ýa-ki kanun çykarş hökümetine öz roluny bermeli, öz statusyny bermeli. Ýerine ýetiriş hökümetine öz roluny, öz statusyny bermeli we göýükçilik edýän ýokary sud hökümetine öz statusyny, öz ýa-ki awtonomiýasyny bermeli. Şunun hemme strukturalary, aşağı strukturalaryň diňe konstitusiýany gorumaly. Sizem şu Türkmenistandaky hemme kanunlar işler ýaly ýürüýte hakyna tutulan adamlar. Ine şunun hemme dady, hemme organlary, hemme şu ýa konstitusiýany gorýan adamlar bilen halky bilen biz döwlet emeli ýetirýär. Häzir bam şu zatlar ýok. Men şoň üçin döwlet ýok diýen. Häzir kimma? İkisany zulumma aýtjagyny edýär, etjegini edýär. Unanyň MHM'de trek tutulan skladdan ahranatyny iýip şoňdan trek çekýärler.
Galanda mol kioska tapşyryp ýa-ni satýarlarda pulunu alýar. Hökümet bolmaly. Şoň üçin öz gözüňiz bardyr. Men diýen zatlarmy siz menden gowy görýäňiz. Bu ýaly biz hiç wagt bolup görmedik. Bütün Türkmeniň taryhynda bu ýaly bolup görmedik. Bu ýaly hökümet görmedik. Jellat, kezzap, watan dönük hökümet görmedik biz bu ýaly. Men size bir misal getireyim. Maýyplar, invalidler, Maridaşowuzdan, ýa-ni Lewapdan häzir şolar ine Türkmen hökümine ýüzlendirilýär. Gurbanly Berdimuhammedow, Serdar Berdimuhammedow. Ol altın ýa-ni ay gurumasyna bize kömek edin diýip. Şolary ýürüte dermanlar maýyplar üçin şolary ýürüte harytlary Gurbanly Berdimuhammedow. Hem ýerde Türkmen portaly hem ýerde berdim diýip Täjikistana uğra diýär. Kömek diýip. Muny näme diýjek? Diňe şoň üçin şunu tutup edip batmaly. Ynanmasaňyz men görkezdim şoň videosyny. Ünsürin. Ine şu harytlar hakykatda Maridaşow Lewapda maýyp adamlara gitmeli. Şu harytlary göni ýa-ni Täjikistana goýuldy. Täjikistan respublikasynyň çağlaryna diýip. Ine hormatly vatandaşlar, Hayır Kasabat fondundan Täjikistanyň çağrılarına iwerli. Men näme dogry iş etdi diýjekler şol Täjikistana berme. Ýöne birinji bilen öz çağrılaryň, Türkmenistanyň çağrılaryna maýyp adamlaryň, invalid adamlaryň elinden, agzyndan alyp o harytlary beýleki iwermek bu kezapçylyk. O roýal bolsa onda bulurdy ber. O görgüller harida dermana aňyrda dursun, köwüşleri ýok. Bular bütün dünya gurumalaryna ýüzlenýär. Köwüş, haça bu köwüşleriň dermana aňyrda dursun. Alınıp gelýär. Men şoň üçin ýa Gurbanly Berdimuhammedow şeýle diýär. Maňa bir 15-20% halk gerek galan ölsün diýär. Ine şu ýaly ýol boşy gördüňmi? Hiç Türkmenistanyň taryhynda. Ünsürin Gaýgy Satabaýew we şoňa meňzeşler. Şaja Batyr. Bir topar ýol boşy bardy. Türkmenistan üçin jan berkitdiler. Bunu Türkmenistan döretmediler. Bunu hiç tat etmediler. Önkü Türkmenistan'ı derhal konstitüsyonu ötkülüp öz Türkmenistan'ı edip Türkmen başı diyelim Kezzap Kliçkalı. İkinci arkada Kliçkalı Kezzap öldüler. İççeğini diyorlar. Kaçana çeli biz bunu yol verelim. Şoň üçin inni wagt geldi boldy. Gurbanly Berdimuhammedow ve Serdar Berdimuhammedow provjini etap bular geçen etap bu tordy. Biz bular bilen işimiz bolmaly. Bular diňe şol ýa-ni moment bolan tutup bular türmäwasma boldy. Biz öz geleceğimiz bilen bolmaly. Sebäbi biz diňe öňe gitmeli. Bizim başga ýa-ni alajymyz ýok. Hormatly vatandaşlar, ine men ýene bir gerek MHM, polis, harby, prokuratura, serhet gullukdaky işleýän ofisiýerler bilen siz köp galýaňyz. Sizin uly gow geleceğiniz garaşyp bolsa. Gow aýlyklar, ösüş, karyeralaryňyz, ýa-ni bütün dünýäň tejribesini size görkezler. Sizi iýere şöyle professional kwalifikasiýa. Şöyle öwrenip gelip täze gulluklar bolup
halka hizmet ediyen, döwlete hizmet ediyen gullukları koyup bütün dünyada görüllü hükmüne ve halkın içinde in ağır adamın biri olur. Onun daşta bunun bir erteki de el yeterli yeniş karışıp durdu. Gurbanlı Serdar Berdimuhamedova seyretmeyen bulur geçen etap bollu utordu bulur. Biz öňe gitmeli. Biz ine şul yola sizi çağırýar. Şoň üçin hemme zat bize bagly, biz maksimalny hereket edip halk hereket etmeýän çykanna biz olary böwet bolmaly, gaýtyp biz olary usulen etmeli. Hakyky sizin ruhunuz şol. Hurmatly vatandaşlar, şunun bilen men öz efirimi tutarýan, sizin hemmeňize men sag bolsun edýän biz dinläp videolar paylaşýanyňyz üçin, kommentaar ýazýanyňyz üçin, bize maslahat berýäniňiz üçin, bizim kemçiligimizi aýdýanyňyz üçin we özgörçlük isleýäniňiz üçin, adatlyk üçin görüşýäniňiz üçin. Biz ýene bir gezek Ramazan bayramyny gutlaýan, inşallah inniki Ramazan bayramlaryny hemmämiz üýüşüp, şu daşyny Türkmen mawuty, Türkmenistany üýüşüp, dua dilekler edip, Ramazan bayram namazyna üýüşüp, bolup dilek edip, Türkmenistan össün, halkymyz össün, bakly durmuşymyz össün diýip dilekler edip, ine şu günleri gelir diýip men arzu edýän we hemmämiz gelecek ýyllerde Türkmenistanyny üýüşüp, täze Türkmenistanyna adat, döwüşimizi açyk edip, begenip, bir-birine hormat koyup, bakly bolup gezek diýip men arzu edýän. Şol arzularym yerine yeter, olum daş däl. Bize bagly. Bir günden bolup bilýär, şu bir saatda bolup bilýär. Ine geçen waka görkezdi. Biz egerde meseleni goýun bolsak, Gurbanly bilen Serdar Berdimuhamedov meçhide baryn bolsa ýeňiş bolardy. Birinji ädim bul bir test ädim boldy. Şol ul netije getirdi. Inni bir durmaly. Inneki duşuklar çelli, men siziň hemmäňize jan halk arzu edýän hoş sag bolun, hormatly vatandaşlar.